Gepler aşybat. Edebi gepleşimde başlaýar. Häzir ýazyjy Hojenepis Meliýewiň "Wepallyk" diýen radio oýunyny dinleýän. Mun 957-nji ýylyň awgustydy. Howurly günüň giýjelen çagy bir aýal madar sanlygyň bir wüzüne baryp getdi. Oň ikat bilen ullun demini alyp başyny kaldyrman ýörep barşyndan ýellinin gabaklarynyň haly ýady bolgy, ukudan galynlygy, agyr hasreti gerdenini çekýänligi bildirip durdy. Birdenim aýak çekip gamly görüşlerini töwre gezdirdi. Men berek gaýdy berip durnaw. Inni gelini göre görüp ötäýdiň. Naçar. Yendi madarlyň artynda çaňly ýolda çykdan ýörek uğurdy. Uğurluň arsynyň biriniň göwresi göründi. Ol adam usullyk bilen ýörep gelişine baýalyň ýanyna aýak çekýär. Salamaleýkum. Salam kaka. Balam. Haly hwalyň nenen? Yaman näl. Men gidelime barıp ha 27 ýyl bolupdyr. Balam. Onun meri başına ne günler düştü? Saçlaň tükeni ağarıpdyrly balam. Hawa kakacan. Ağırdy. Gıydym. Men senden bir zat sorajak. Şo garly kış güni meni ekiden günler ýadyňa düşýärmi? O wagtlar sen ýaşdyň. 16 ýaşyndadyň. Hey oğunem ýatdan çykarmy kakacan. Hananna aýtdyym. Meni ekiden soňlar. Iýjeni kiňiniň başyna ne günler düşdi? Oğun şuun kıyalıyadımda. Gün matıp ayak yığınanına 2 militsioner seni öňüne alıp geldi. Balam. Birin bilen gysdagary hoşlaşdym. Hoşarım. Mert bolun. Ýejiler halyňyza duşman sire bildirmän. Negip bolsa gaýdyp gelerin. Men öýdüm ejem kiňildedi. Ol aglamajak bolup diýişleri bilen aşaky dodogyny mäkam gitýärdi. Suray, almygyl hor etme. Yeter yetmeniz bolsa el bawmaýdyň. Köne geter. Öz janynyň saglygyny bilen. Ene kakacan. Sen iň soňky sargydyň. Balam.
Kakam gideli beri, ejem ilkinci iyice rahat yattı. Ol önkülür yal ullun demin almayadi. Yanmaşım yerdeşip barya deyip, eylesine beylesine ağdarılmayadi. Arkan nüşüp, qorsağına çenini yorğun örtüp, gözlerini yumman yatırdı. Men molsa ona garap yanin yatırdım. Penceremizden nüşeyen ayın şöhlüsü, on yüzünü juda oğudan örköziyedi. Ece, sen kıyılkan ne hillin? Oğudan mıdın? Ay, sen yalkan kıydım. Kakana sataşanma 3-4 yıl bolupdy. Hova. 11 yaşımda kakan kiyimini kagıydılar. Men kanıma tölen koyun geçileri kakan ösürüp öye getiripdi. Vay, unutunmadın Ece. Yok, utanma nirede. Onun özüm oğlunuz dahrin kıydım. Nikah kıysalar ama kıydılar oleyin te 13 yaşıma çel ödeyimizde resim. Hova. Ay yetişenden son koşu tapıllı öyle. Ece aydıp versene. Ay kıydım. Ay inni hoşumdan çıkışıptır. Az oğluk yadımda kalan olaymasa. Anaydaydana Ece, aydaydana. Hani göreyim. Boynuna takar tumorça, eğinine giyir asıl parça. Orta boylu, bili ince, Suray diyen gelin vardır. Ay, diysene be. Men Ecemi düdülen qoşguyunu hedil edip dinledim. O mende rüyatımda galdi. Toňra Ecem ömrünün soňky sahypalaryny ýatlap başlady. Ah, dert beren taňrym, dermanam tapar eken. Süýçi ölürüm ötdi, ağaç ölürüm ötdi. Vah, balam, şojağa da oğulcum, yaşap yürün bolsa, bu çöpçü zatlar bolmaz. Emma ýaňsy dil bitiren bilbilçiňmi, ajalyen garaguş elimden kapdy. Ol senin bilen gözlü başlı ýaşdy ahry. O näli ýaşdy? Ya biz ekilmdik. Ay, Ecem düş görýän ýaly bir zatlar samrady. Oň bolşuny özüm üşenip gitdim. Pışıldap aýdýanlar näler eşitjekdim, emma kulaklarym şaňlap durdy. yok yok, o senin 2 ýaşda urudygyň. Yatal balam, yataly. Men uqym tutmaýady. Birden kelläme bir aýylganç pikir geldi. Men başga biriniň gyýdy bolaýmaýyn. Eýdim şu jagat yumruk ýaly bolup ýatan aýal men öwýenemmike? Näçin men şu wagtda hiç aňşyrmadym kam? Ýok. Men göz ýaşymy görkezmejek bolup gapa ýöneldim. Nere kıydım? Häzir geljek. Gözlerimden terigýän gyzgyn ýaş, giýjäň towguny buz ýaly bolup ýanagymdan aşağı inýärdi. Häzir men diňe Ejemiň diline çoluşdyryp aýdan gurruňy öz mümkürlük duýgulamy agladýady. Näçindir aglap içimi towudasym gelýärdi. İlkinci tagatdan ýüregim mota bogrady. Hamana diýersiň ýüregimi Ejemiň ýanyna goýup gaýdana döndüm. Ahyrky tagat okuwdan soň ýygnak bar diýdiler. Ondan jogap almaga dyrjaşdym. Jogap ýok. Bir adam ýaly bolup hemme gatnaşmaly diýdiler. Ýygnakda taryh muallimiz daklad etdi. Ýene de bir adam gepledi. İz ýanyndan bayram münasibetli oňa ýanlara sowgat paýladylar. Gülälega jemper berildi. Oň sowgata alyp İrine dolananam şodi. Almagul Qarmamed we bir palto diýildi. Men ilki kulaklamma inanmasamam zewgalan duýman galdym. Dädece gyzyl palto elimi uzadan haladym. Öýe basymrak gidip sowgaty Ejeme buşlatym gelýärdi. Belki paltony satyp pullanır. Emma berilen sowgaty alanmadymy, ýygnagy taşlap gidibermäge de uýuldym. Berliýän tiýlegler guturup
okuwçylar konsert bermäge başlanmasyny daşaryk çykdym. Yol boyu öýe gitmäge howlugýadym. Käte algýadym. Dem almaga yetişmän öýkenim agdymdan çykaýjak bolýardy. Ejemiň çökkün göwünni galdyrmaga howlugýadym. Çelik körsäp girdim. Emma ejem pagyr uzun düşüp ýatyrdy. Berlin sowgudy görkezemde ol ýylgarjak ýaly etdi-de elini gymyllatjak boldy diýen. Megerem endigi boýunça magnaýymdan hypajak bolanlar. Arman bolmady. Diňe ısgynsyz mert boldydy. Şo sözler oň mehrem gözlerde gaýtalan ýaly görünýär. Soňra da